ene barada yüzlerçe, müňlerçe rewayetler bar. Adam ogly kim akyl bolsa-da bilýär. Dünýäde eneden meýik keramat ýok. Emma barbyr ol dany rewayetler bilen enelerin hormatyny beýgertjek bolýar. Qadim zamanda bir aşyk magşuk bolupdyr. Dönücan bütün dağlar, dağların başına ak karlar. Hemme senki. O dağların üstüne alelwan gullan hemme senki. Asmannak bulutlar hemme senki oldun. Yüreğimem senki. Bir uçup baryan ak kuşlar. Olurum senki. Hemme senki. Anha Ferit, bu su damcalaram senki. Beýdip görmedi haş edýän. Men sen çyn ýürekden söýýän ahry. Dogrudanım. Howala, Söýýäň da onu. elbetde. Bar onunla gitti ejen ýüregine getir. Näme? Näme eşitmedingmi? Eger söýýänliň çyn bolsa, bar gitti getir da ejen ýüregine. Hani söýýän ýadyňmy? Näme boldy? Ýatyň okmy? Eger söýýäniň çyn bolsa, ejen ýüregine getir. Ejen ýüregine getir. Hudi, hudi, oşlur gaya, gelin oğlum. Ejen ýüregine getir. Eze. Yaramazak bolýar. Döndüm. Sen nerede? Döndüm. Oğlum, yıkılaydın bana. Sire zapor, bir yerim ağırdaydı. Cahlara. Döndüm. Döndüm. Sen değil de döndüm. Döndüm. Eneler öz perdendine bolan söýgüsi bilen ýaşaýarlar.
Mukaddes ruhnama hakkındaki düşüncemedi hasam çuňlaşdyrmak. Köp okan köp biler diýipdirler. Biz mukaddes ruhnamany näçe köp okusak, şonçada dünýä giňişleýin akyl ýetirer. Geçen sapar mukaddes ruhnamadan biz İksane oğuz doğunları varadaky rowayaty gurrun merersipdik. Kim şu rowayat ýatla biljek? Tuğuleme, berekella. Mugallim men aýdaýyn. Yok Serdar, sen geçen sapar jogap berdin. Mehrijan, sen aýdaý. Ruh atamız beýik saparymda Türkmenmaşy iki oğuz doğany baradaky rowayaty şeýle sözler bilen başlaýar. Ey, kim var berde? Adam mami. Eşdiýäňmi? Kim var berde? Bayramcıgym ağlama. Sen näme korkýanmy? Korkýan. Sen näme meni maskara etjek bolýan ha? Korkma. Yanında men mara ağlama. Ondan kakam elmi dama bize aydardy. Oğuz çağız hiç açan ağlama diýerdi. Gel ikimiz ejemiň aýdyşy oturup arkalaşaly. Gel. Yernet arkaňyzmy? Hawa. Hop. Hop. Nahar geldi. Şula bolaydy. Sağ ol ağam. Sağ ol. Eşdiýärmi? Bayramjan inim. Şu toğrukda bir Türkmen bar ya Allah. Türkmençe aýdym aýdýar. Aýdym kim aýdýar? Kim ol adam? Men şuna gara oňaltyp bersene. Ýöne goýul gatyra gaýsyn. Biläýdiler janymalaryny. Siz hak iş edýäňiz, äri iş edýäňiz, hak iş etseňiz hak siz halar. Oý oğul, sen diýen bolsun. Allah sizi ýalkasyn. Adal ağam yankısırlar kumaydardı. Atamarak? Yo, Onno. Kakamarak? yo, Onu kumaydardı. Ejemcan. İçremzanı orsunmayla. Sen näme ýene başladymmy? Ejilecek bolýarmy? Yok, men ağlamak yok. Türkmen hiç haçan müzdürýän näler? Adal ağam söyler kumaydardı. Atamarak? Hawa. Hiç senin ömür. Hiç senin ömür. Hiç senin ömür. Kararim Hacer düzüne kayta arttı ağlarım. Dayı, o şu adı yanaydım amay, dayda. Dayı, gadal aýt, gadal. Hawa dayı kadalay, day. Demir bolup bir bar
barım Allah'dan, Allah'dan. İnni görürmükem vatanım seni, gelsene göğe doğun yali yanı eneden, eneden. Barip söyürmükem vatanım seni, gelsene tomu fiyaz bilen bahari kışlar, gel kışlar. Ana, bular o ödeşiklerini giyindirendir. Men sizin atağınızdan arıldım. Sizin atağınız bilen men 3 yola tögüştüm. Üçüsünü de yeciyiz geldim. İnnete yiğit çıkıpsınız. Yönümen size nefsim ağır ya. Men öz elime tomoşa olkacak. Men sizin her birinize hancar veririm. Uruşun. Haytiniz yengseniz, şolom öyünü kaytar. İneyim. Men senden köprek yaşadım. Şoň üçinem dünýäni senden köprek gördüm. Erti uruşda hiç gel çekinmän hanjar urgun döşümde. Sen der galyp ene tamydyr begenler. Olaň aglamakdan ýaňa kör bolan gözlerine şugladatçy. Dünyada yaşayışda Allah'ın veren ömürde süýüjüdür. Yöne onda adı doğunda atsa yoktur. Men seni öldürüp, dünyadan lezzet alıp yaşap bilmen, yer baskılap gitti. İneyim, akıl eyle. Egerde ikimizden birimiz dir galyp barsak, ene tamynyň göwüni azajygam bolsa injalar. Olaň aglamakdan ýaňa kör bolan iki gözüniň biri rowşan bolar. Onda sen meni öldür. Ýok. Sen ýaş. Sen gören zadyň ýok. Men bolsa senden 2 ýaş büýük. İkimizin hem gözümüz açıp, aklımız yetip gören zadymyzdan. Şoň üçin hem sen hem men hem köp gören zadymyz ýok. O sen meni öldür. Sebäbi sen ene tamydyň gözüni açyp ilkinji gören perdendi. Amen bolsa. Wah inim. Bardada üçin. Sen enemden atamydyň körpesi. Olaň ähli sevgisi, mehri sana diňendir. Öldürneyim. Ata babamyň Hudaýdan dilen bir adalaty bar. Öň gelen öň gitsin. Soň gelen bolsa soň. Öldür meni ineyim. Ýok. Men kabylyň gününe düşüp ýaşap bilmen. Delelin ýarynyň gaýdan peýda. Bütün ýitirenden ýartyn ýitiren ýaşy. İkimizden birimiz diri galdyk. Ene tamydyň iki bet batçylygy bire geler. Olaň kalbyna iki goburyň beregine bir gobur galar.
Wah, takdirimi şeýledir de. Ýoksam, oğudlar nire, benim munnazından oturmağımın nire. Büyük Tanrı'da kafir düşmanı taraf bakanlar. İkimiz dünyadan misallaları. Bu işli ölür ya, ecil ölüye. Kimin ıkbalını ölmek bar olsa, onu Tanrı yazanlar. Urşalı, koy düşman yediletsin. Çödün. Aliyan. Neyse ama. Alo. Başlan. Ölmeyeyim, ölür. Aman koyma, ölür. Ölür diyen. Ölür. Ölür de. Ölür. Yok. Ölecekler. Ölür. Yok. Min arkama. Gidelim. Gitti. Tutun. Ne emettiniz? Getirin çaldırak. Atı, aklı bir yere geliyor. Böyle yani paşa. Kim gayet? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Bir gecelik mehman alır mısınız? Bir gece değil. Gerek bolsa 10 gece dalar köşe. Vah oğlum. Dinleme ihman ne? Biz seni oğulluğum alır. Ağam.
öýmede tegellik. Biz dostluk, doganlyk diýäris. Aslynda dostluk, doganlyk bir-birine gaty ýakyn gymmatlykdyr. Oturay Mehri. Egerde mukaddes ruhnamany ýüregiň bilen kabul etdiň, onu ýanky Mehriň aýdyşýaly bolýar. Sen şol mukaddes ruhnama giýreniňi duýman alýardyň. Sen şol eserdäk wakalara gatnaşyp ýörenýäli bolýardyň. Mukaddes ruhnamaň beýikligem şonna da. On her bir sözi sen aňyňa, ruhuňa täsir edip, sen kalbyňy temizleýär. Mukaddes ruhnamada perzent edebi diýen bölüm bar. Şonu perzent bilen enatanyň arasynaky baglanşyk öz beýanyny tapýar. Bu hakda kim gurrun merp biljek? Serdar sen aýday. Mukaddes ruhnamada enata bilen perzendiň arasyndaky gatnaşyk baradaky rowaýatlar öňkü döwre degişli bolsa-da, onuň many mazmuny şu günümizde de wajyp. Günlerde bir gün atalogul padşanyň nökerleri tarapyndan ele salynıpdyrlar. Olaryň ikisem ogurlukda aýyplanyp ceza meydançysyna çykarypdyrlar. Eşitmedim diýmän halaýyk. Her bir adam beýleki bir özýal adamynyň zadyny elle girse, onuň gollary çapylýandyr. Kimde kim beýleki bir wennäniň zadyny ogurlasa, eden jenaýetine görä-de jezasyny çekmelidir. Atasyna 40 gamçy, oğluna da 40 gamçy. Kaka. Kaka. Şovur olan yerine vurdu doğray. Oğluma vur degmeseňiz lan. Wah, balacığım. Meni gaty geň aldyrdyň. Ýaşuly. Özüň urlaryna ha mert çydadyň. Hiç dedim çykmady. Oğluň urdup bol ağla berdiňler. Muň sebäbi näme? Özüme degen gamçy tenime agyrtdy. Oğluma degen gamçy ýüregime agyrtdy. Ne dedin? Şeyle pikir edip bilen adam, şeyle duyup bilen adam hiç wagda ogurlyk etmez. Oýberin bulary. Ada deýlen. Sultanım. Sultanım. Owa, näme ardyň bar aýdy ber. Sultanım. Sizin ýasawlyňyz maňa azar ýaman berýär.
Günne aşa öz dost yarlar bilen öyme gelip meyil sorap gaydamın namusuna degip vecera bulup gidiyor. İnna onu hevzetledi almenli adam almadı. Ehli Yunanca rahatlam kutordu sultanım. Sana tütümeden kim bolsa da, hatta men öz oğlum bolsa da cezasını alar. Sen yönü, şoda yus üyümü belse bana havar et. Bor, sen havar denlesine, men nökörlüğümde sen üyünü varım. Men onu öz elim bile öldürürüm. Tanrı yalkasın sultanım. Sultanım, haber vermeye vurulsa dedim. Ruhsat duraydı ver. Haber versek sultanım, şu bir heppe yazavul yine de geliptir. Hemmeğiniz atlatınız atlanın. Sıraları sürün. Sen haram zadı değil. Men denge girgen bana düşünýän ýaşy. Yönetilmeň laýplaşma. Sen men ýanyma bark gaýdalyň bäri bir döwüm çöregim agzyma alamak. 3 günde pokurdamdan hiç saat geçmedi. Tengurun bilen rahatlaň. Men ýasawullym edip biljek bir hayalyndan haç ýokdur belli. Eň ýamanam şol bir hayaly men öz oglum eden Mulayman men guman gördi. Şo gumany men halis maýyrdy. Geceler uykulavam bilmedim. Şol üçünkü çeken gudagym hiç bir gudap bile deňer ýalyal. Meni şahalyk tagtyna oturdan Allah Taala oňa kelgetmäge maňa tyýar berilen ok. Gelen nesme çyrana çürmäň sebäbi oğlumun yüzüne gözüm düştü. Atalyk söýgüm erkimden üstün çykaryp korkdum. Çıra ýakalarına bolsa bu kez zaplyk eden oğlum däligini gözüm düşende bolsa ýeginden maýyp barýan ýukaýrly. Ýasawulyň ýerde ýatan kellerini gözüm düşende tüňüme ýeňellik aralaşdy. Şopurtatam 3 günün ağaçlığı öldürdü.
Törebek hanım hakyndaky rowaýat boýunça sen nähili pikirde, Aýgül? Sen özüň nähili pikir edýäň? Törebek hanım taryhda juda tekebbir hökmünde görkezilýär. Tekebbir adam asliýetine sowuk bolýar. Şonuň ýaly adam hakyky bolup bilmez. Men pikirimçe ol Seýdisany hiç açanam söýenler. Hut şoň üçinem ol Seýdisany ölmek berýär. Söýýän adam gazaplan bolup biler. Düşünüň, Törebek hanymda da, Seýitde de uly söýgü bar. Seýdisy ähli zatda öz söýgüsini görýär. İnsanda da, sungatda da. Sebäbi şeýle ütgeşik owadan binany gurmak üçin men pikirimçe hakyky päk söýgü gerek. Ol sen söz öz pikirim. Awa, bu men öz pikirim. Men aýdýana Törebek hanymam Seýidi söýýär. Ýöne şagydy bolan soň bir çekinibirek durýar. Hakykatda bolsa ol Seýidisany ýüreginden söýýär. Siziň dawaňyz hiç açan utarmaz. Ruhnama sapagyna wagt boldy. Sene mä tüýt tekebbir gyýda kenin. Yaranma tekebbir gidelim. Wah, seni ýasam bilen oturup yürekden gürleşip olaýsady. Ýöne näme? Diýenim olaýam bu ýalançda. Hawada. Men bu ýerlere gelsem, aklym gidip Ankamaşan ýaly olaýan. Bu köne galan her bir daşy bana bir zat diýen ýaly bolup dur. Ýene men olaň aýdýan zatlaryny düşünmek, ýa-da olar menden nämedir bir zat gilýäne meňde. Törebek hanım zar çektirýär. Kim owadan imarat kursa, şoňa durmuşa çykjak diýe. Baýlymam ýardym berjek diýe. Yer! Ay halayık! Esmedim dinende Gönürvencin sultani, parasatlik hem adıl Törebek hanım. İn ovadan imarat kuran adama durmuşa çıkacaktığını ayan edyenlerle şol usta adam öz ustatlığını görkezip arzu edilen güzel binanı vursa, onunla Törebek hanım onu öz baylığının yarısını gerçekliğine ayyanlarla
Kaýsy dost, kaýsy düşman, kim bilýär? Yüzleri gülse-de, yürekleri näme diýe bulan? Haywan alasy daşyny, adam alasy içine diýlenine. Beýdim. Şu dronlaryň her biriniň göwlünde şa bolmak niýetleri bar. Arman Allah Taala maňa ogul bermekde. Oňa derek akylly başlygy da beripdir. Ola dogry beýdim. Ýöne birazajyk tekep bir diýmesen. Boldy. Ötelt. Arap yurdundan Sadada Al ibn Husn Mübarek. Siziň akyl paýhasyňyzyň dabarasy dağa açdym Törebek hanym. Men şalymy, yurdumy taşlap sen ýydyňa düşüp Arabistana gitmelimi? Yeri, näme dymdym? Yok Doganjan, boljak zat däl. Hawa inniki? Hazreddin Teymuroglu. Hawa ýaşly. Sen näme üçin geldin? Hanım, men berde birazcık altına getirdim. Ýaşly. Näçe ýaşyňda? 69. Ýaşly. Dogrujaň aýdy aýsana. 79. Ýaşly. Bizi öktüssalar gerek. Köşk gurmaga. Sen gowy gitdi, agtyk çoğuluklan bilen mod. Özüm garram bolsam, ustaçylygym zordur. Ýaşly, ötägdiň. Men hoş sag bol. Kämin nazar boýupda känelgen goly ýygytmyke. Bu näme? Mine haladım. Sen kim morsun? Men Seyit. Diýsen gözel zat. Ama näme? Bir heykel şagydy. Bu gyz bir näçe ýyllar men düşmegi ýerýär. Men o gyzyň heykelini ýasadym. Ol ýöräni odan gyz. Men pikirimçe heykel şagydyny ýarasa gerek. Sen näme ony? Diňe düşümde görýänim. Bir heykelim gözlerine sungurmanı var. Men söldüşmän oň bilen guruluşyp bilýän. Oğuhan,
Men o ýyzyň düşümde görýän. Sen näme kär edýän? Men uslu, marat gurýan. Sen gurarsyň binany. Halepam, men ertir bina urmağa başlayan. Siz maňa ak bata beriň. Goýul maňa ruhy güýç berdin. Ertir tähetligin Taňryň halalyny. Binaçylygyň ähli sırlary saňa aýan. Bar Allah ýaryň bolsun. İşiň uğruna ýoluň ak, ýollaşyň hak bolsun. Ece! Ece! Näme bala? Ece eşdiýän gerek. Eşdiýän gerek çarçyň sesini. Eşdiýän bala. Ece, näme boldy? Oğlum. Beýdi bemir özüň oda taýmak gomy. Sen o binany gurup bilmeseň, men onna näderin? Men gorkýan oğlum. Sen biderek yere gaýga diýen Ece. Hemme zat gowar. Wah, ne bileýin balam. Men ene ýüregim bir zada sydýar. Wah käbä menem, Ejemjan. Men sana düşünýän. Ýöne men öňümde goýan maksadyma ýetmeli. Men o binany hökman guraýmaly. Daý, can içeri ýal suw beräýin-de. Bolýa häzir. Mejigim. Daý, o gyýdlara da eltäýin. Bolýa, bere. Otur. Salamu aleykum. Wa aleykümesselam. Daýjan, biz satyn alaýyn da. Wah, men pulum ýok da. Men kakam tüccar baý adam. Siz bizi halas edin. Soň kakam siziň bu ýaşylygyňyzy gaýtarar. Bir çıkalygy tapsaňyz lan, ýoksam soň giç bolar. Men häzir gelýän. Sen bu enneler nire alıp barýan? Aho, ýaşyt. Beýle bulara rehmiň inýän bolsa, gowsy satyn alay. Köşek, haylada alıver. Özlerim yaş. Tağdın, tüz, men diýen wagtlarda. 2 dine 40 tümön beräý. Öz alan yerim. Bor, men häzir. Bolýa garaşyň. Sadagaň bolayyn, nerkes gözlüýär. Sen perwana men perwana. Aşk kumar urup başym sermes ýar. Seni süýüp perwana men perwana. Käke yerip, kä bakar sen natuan. Ataşly gözleriň yakar jadylar. Sensiň meniň başymdaky şazygam. Yanıp köýüp perwana men perwana.
Höregim ataştır, iğenim ottur. Yüregim tutoştur, geygenim ottur. Meni garip görme, görmesen yoktul. Sen neyip pervanı men, pervanı. Akbalım duşurdu sana ağöylen. Älim oşor başındaky alöýmän, çemenim al, yüregime gan öýmän. Sen neyip pervanı men, pervanı. Şar gara gözleriň kumar ağladyr. Sen merdessan, aşka kumar halatyň. Yarım, seni meni Hudaý halasyn, ganyk ýaýyp perwanı men, perwanı. Novruz gelip ağla başlı dağlarda lemler buluttan soğarınca çöller düzlür reyhan bulan çağlarda ya seni bilmesi intidarınca Bikem, yatan zokmy? Gülne? Sen? Bulaydymyň owadyna men yatyp bilmedim. Sen bu ýerde näme işleýär? Oň tedi Bikem yatan ölüýnem diýerekjek. Menem yatyp bilmedim. Ol diýsen gowaý diýip. Oň ussat kemi ýok. İçinizde canınız yok mu? Saltırak görem, saltırak. Saltırak diyen mesele. Utulluk bilen koyun, utulluk bilen. Edircek olun. İyi de çökün, iyi de çökün. Hawa, gurulşyk näde? Näme ýeten o? Hemme zat goşagy idi. Kim zatymyz ýok. Yer onsa bugünler düş gören okmy? Ýok şagy idi. Men huşumda oň mehirli sesini eşdýän. Sen näme seredýän? Sen felaket. Ne sana? Sen kim varsa seyreder yani. Şagy idi. Haýyş edýän. Betesseňizler. Sen näme? Gorkýan? Ýok şagy idi. Ýöne näme de bolsa ol adama. Ýok Seyit. Olar gullar. Men gullam. Şagy idi. Şagy idi. Bir salym aýak çekseňizler. Haýyş edýän. O benne bir zady unutupdyr. Heyde güne uzak seyredip bolýamy. Gün gözüm ýakýara. Ýöne bir hakykat tanım. Günem ýylla. Men ýüzüme hiç kimiň serekmäne haky ýokdur, o saňa da degişli. Meni bagyşlaň şagy idi. Siz mamla. Götürün, utulluk bilen götürün. Sen näçe tekebbir bolsaňam, men öz söýgümi suwut ederim. Tuwelemesey, buguron binaňa tüýs ýerine düşüpdir. Owo. Ol şagyna yarasa gerek. Owo tuwele. Şagy.
Guron binaňyz maňa yarady. Hiç nenem däl ekeni. Ýöneň gawarasy kiçirek. Maňa has ulusyny köşk ýal edip gur. Boş ağydy. Gödöller gödeli. Hürlerin hürü. Tamam yaktı çigerde can koymadı. Humarala gözü hüylüdür hüylü. Meğer menne dini iman koymadı. Siz bikem yine de ökte geldiniz. Kim var? Bu men Şagydy. Wedir senmi? Yer wedir, näme gep gurrun wa? Üýtgeşik däzelik ýok. Seyit öýden eksan garna galypdyr. Öýdem 40 tümen alypdyr diýerler. 40 tümeni? 40 tümeni alınan bolsa onu olur oğudan ýylar bolsa gerek bikem. Men bolmasa ýene bir gedek gidip anklap gelýän bikem. Yok, adar edinmen. Gerek değil. Küst. Bikem, bağışlan. Yöne oyun bolýada. Sizden ötünç sorayan. Meni bimara etme. Berekella wedir. Sizin sadyk kuluňyz. Men olary ýeriň teýini bolsa ökman tapar. Men onu size söz berýän baglalam. Ece, mene bu ikiýde edil özüyle ýaly uğrançyp durun. Hever sen yürüjüň ak. Yok beyler, yok. Özüňiz edäňizler. Ol ýa-da ýörüň onda. De. Gollara bugün toylaýar. Edil guduz açan ýaly. Suw tepilen ýaly deýinmi? Görýän weli bu ýigide misligine çydap bilmedi o. Meni ýeke oýum. Bikem bolmasa siz boş. Sen samsyk Seyit. Beýsen men seni öldürne. Sen söýgüňem ýalan. Asıl sen maksadyň maňa özüňi söýdirip tawyn etmek ekenne. Men tagtyma eýe çykmak. Başarmarsaň, sen ýalan söýgüňi puja çykarar.
4 san ul pencere yılla 4 patlaňy diýä. Hanım, ýokorsunnak 4 san kiçi pencere bir aýda 4 tepdäni aňla diýä. Oň aptalnak 12 san ul pencere bir yılla 12 san aýaňla diýä. Oň ýokorsunnak 24 san pencere 12 açyk, 12 ýapyk bir günüň dowamyna 24 saat aňladyp ol gije günni hem görkezýär. Oň ýokorsunnak nagyşly beregleň içinde bolsa hanım 365 günü yerleşdirdim. Şeýit, seňem söýgüň sinemaga wagt ýetdi. Ne hil sinawdan geçirem deseň yalan söýgüň aýan gorka. Üýt köşük imarat gurupsyň. Sözüm ýok. Sen eliň hünärine göwnüm ýetdi. Inni sen maňa öz söýgüňem suwd et. Men öz söýgümi suwd etmek üçin äm etmeli. Guron şu imaratyň üstünden öýüňi aşağı opla. Näme? Näme düşünmedin Şeýit? Bar. Bir yanım kumanlar, bir yanım ayan. Pana aklım yeter, baka yetmez ağam. Bakynyň panynyň sultany Allah'ım, sıyır alnımdan nämälimlik berdesin. Dünya sıgar, älim sıgar serne. Sen sığmarsın dünya peltepelerine. Barma arşta celil sırna, oğsor sarıp münahimesen barka den. Şahyr Törebek hanım. Adamlaryň aýtmagyna görä, Seýdusso jan berilmän eziýet çekip ýatyrmyşyň. Barp sorak gaýsaňyza gowy bolardy diýdim. Sen beýdäýärsiň öýtmedim Şeýit. Menin senki, men senki ýaly aramga gurdurar. Olaň ikisem bir meňneş bolup. İkisem hükman ýanma ýannarar. Her gerek ýerden günnogunda sen uran aram ýakyň. Maňa saýa bolar. İkinni men murduran aram ýakym saňa saýa bor. Bu yalançıda.
Akbal bizi berip bitirmedi. O yerde, son dünyada, men sana karaşarın. Men sana karaşarın şahidi. Mm-hmm.